Gepleyer Azatlyk radiosu. Türkmen Owan herkedi. Türkmenistan jeňçilik howpuna garşy durmagy taýýarmy? Şu temadan tegele ustod söhbetdeşligimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men ýokşana Nurwan alyp barýar. Şenwe gün Türkmen metbugaty Türkmen we Owan taraplarynyň regionaky ýagdaý ara alyp maslahatlaşandygyny habar berdi. Owan sana halkara güýçleriniň 2014-nji ýylyň aýagyna bu ýurtdaky söwüş güýçlerini dol çykarmaga taýýarlanmagy goňşy ýurtlaryň öňüne Taliban howpuna garşy, jeňçilik howpuna garşy belli bir derejede öz başdak durmak aladasyny goýýar. Bu alada golaydy Türkmen Owan herketinde bolan paçygaly waka Türkmen herketçileriniň bir näçesiniň gurluk borjyny ýerine ýetirýän wagty öldürilmegi bilen hassa görnetýän görünni. Eýsem Türkmen Owan herketinde näki ýagdaý nähili. Bu ýerde nähili meseleler aladalar bar. Bu arada pikir alışmak üçin Türkmenistan'dan yerli tiyinçi Nurberdi Nurmehmedi kavulan golaydy Demirgazga Owanstanda saparda bolan jurnalist Şamerdan Ulmuradyny Şweýçadan olar Sowet goşunynyň hataryna Owanstanda gulluk eden esker Harmra Söýünowy telefon arkaly söhbetdeşlige çağırdyk. Söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Hoş gördük. Sağ olun. Hoş gördük. Odaly Şamerdan Ulmuratdan habar alaly. Şamerdan golaydy Demirgazga Owanstanda bolup geldiňiz. Türkmenden wekilleri bilen duştuňyz, etnik Türkmenden wekilleri bilen duştuňyz. Olar şo taýdan şo Türkmen Owan herketinde şo goraw pikirini edip duran adamlar var, şo Türkmenistana Taliban geçirmejekdigini aýdyp duran adamlar var, eli ýaragly. Indi Azatlyk radiosynyň web saýtynda da bu barada materiallar berildi. Şol materiallarym köp seslenme döretdi adamlarda. Indi siz näme gördüňiz? Şu gören zatlaryňyzy ber habar berseňiz, bu taýda nähili pikirler aladalar var adamlarda. Men Garkyn hemen Hamyap etrafında boldum. Çok Hamyap Garkyn etrafında bolanında olar bir yerli polisiýa gulugyny döredipdirler. Misal üçin bärde hazır Awganistanda aýdylýaly Erbegi diýerler, Erbegi. Olaryň bu Erbegi ýani şol yerli polisiýa toparyny döretmeniň sebäbi olar Taliban topary şo Garkyn etrafına barıp onun bir kıw atly ýerine basyp alypdyr. Mektep hemen bir keselhanada 3 günläp şu ýerde merkez tutup şu ýerde posta döredip Awganistanyň ýaragly güýçleriniň ýa serhetçileriň garşysyna göreşipdir. Ol serhetçiler hem olaryň öňüne alyp bilmändir-de. Soň yerli halk ayağa galyp bu Talibana garşy göreş edipdir. Şonuň netijesinde olar aňry Türkmenistana tarap gaçyp geçmäge mejbur bolupdyr. Türkmenistana tarap diýmek şol Amyderyanyň ortasynda Amyderya akymny üýtgedip bäri Awganistan toprağını Türkmenistan'a geçirdi köp toprağını. Şo ortada olsa ada döredi, şol ada geçipdirler. O öğürlere gämi ýasap zat edip. Ondan soň o ýerde hem bulary şo Garkyn etrafına döredilen yerli polisiýa gullugynyň ýaraglylary gysyş görkezip başlapdyr. Olar o ýerden kaçyp çykmaga mejbur bolupdyr. Şonun bäri şol Garkyn hem Hamyap etrafında olar hem serhedi hem öğürlerini oýarlar. Ýeke Garkyn Hamyap etrafında da Paryap welaýatynyň Garamgol, Kançarba, Organ etraflarında hem o taýda hem käbir ýaragly toparlar, Taliban diýilen ýaragly toparlar käbir hereketleri edip başlady. Olaryň garşysyna şu yerli halk ayağa galyp ýaragly topar döredip özleri göreşip başlady. Şamerdan ol dogurdan şu etnik türkmenleriň jeňçilere garşy bir ayağa galmagy, bir täzelik, bir Türkmenistan tarapy üçin bir umyt berji ýagdaý bolup görünýär. Käbir pikirlere görä sebäbi ine ýylyň aýagyna halkara koalisiýasy, halkara kömek güýçleri Awganistany terk etmeli. Indi şu ýagdaý bilen baglykda indi şu türkmenler, etnik türkmenler hem özlerini goramaly, hem elbetde Türkmen herketini gorajakdyklaryny aýdýarlar. Şu hereket Owan hökümet tarapyndan nähil gollanýar? Ikagada aýtsaňyz, onuň Türkmen hökümetinden nähil gollugy garaşýarlar? Indi şol gollugy diýilende Türkmenistanyň başary işleri ministriniň ornmasary arada şol Demirgazga Awganistanyň serhet ýakasynda ýaşaýan halklara biraz kömekler getirdi. Şonda ol eden çıkışında aýtdy, biz size kömegi ýöneki beremiz, ýoksa serhedi paraha saklap otyrsyňyz diýen aňda çıkış etdi-de. Indi bärdäki Awganistanda ýaşaýan türkmenleriň umydy şu kömek Türkmenistan tarapdan bolar diýip garaşýar. Häzir şu Garkyn etrafynda döredilen yerli polisiýa gullugyna da heniz Awganistanyň hökümeti tarapyndan bu kömek bolan ýok diýen yerli ýaşaýjylar olara aýlyk diýip töläp olaryň çok harç masrabyny şolar berip durda.
Nur Mehmet Türkmen metbuatynda şu ýagdaý barada habar berilýär. Soňky döwürde dogrudan ömür täzelik, dogrudan ömürne aladalar güýçlenýär şo halkara kömek güýçleriniň Owganistanyň çykmak planlary bilen baglanykda Türkmenistanda dinhe şo Owgan tarap bilen gepleşiklerin geçirilýänini gaýdylýar. Soňdan bir wagtda Owganistana berilýän kömekleriň köpöldülýänini hakynda habarlar çykýar. Eýsem Türkmen metbuatynda şu gorans meselesi bilen bagly meseleler gozgolýar, gepleşikler berilýär, habarlar berilýär. Umman şo taýdaky türkmenleriň bir türkmen Owgan sergetinde bir galkan gora bolup biljekdigi hakynda bir pikir alışma barmy? Yok. Türkmen metbuatynda şol ýerde ýakyny bolan wakalar bardyr ki isat aýdylmady. Şu vardı, bir halk bilen paylaşılan fikirler yok. Evet, hükümet şol vardı, bir radyan mota olduğunu öğrediye. Bu da halkı katıştırına hiçbir taraftan. Yönetleri işten edilenlerini biliyatı. Indi Nurwer şu halka aýdylmalygynyň sebäbini näme de görýäňiz? Bu halka talak alınmalygy, halkyň kömegi bolmanyny aýdylyp garaşylmalygy bizim döwletimiziň siyasi sistemasyna bagly bir zat. Bizde hem tarafynda saklanýar. Öňe bizim döwletimiz demokratik döwlet diýär. Şoň sebäbini men şu atlarda görýän. Ýokşon. Nurwer Nur Mehmet Harmrasyň size gelýär. Indi siz Owganistanyny gulluk eden adam, indi siz şu öňki esker hökmünni Owgan Türkmen serkedinde gatnaşyklar barada näme aýdyp biljek? Bu ýerde nämeler bolup geçýär? Bu ýerde nähili çylçyrymly meseleler bar? Bu ýerde nähili öňünden alad edilmeli meseleler bar? Ýokşon, meselem SSR döwründe Owgan Türkmenistan serhedi SSR goşulları tarapyndan gorulýardy, bir gorulýardy. SSR targanyň soň Türkmenistan öz garaşlygyny eýe bolandan soň Türkmen serhedi ýarym ýalaňaç ýagdaýy derejä düşdi da, şoň ýaly gözlüğün ýagdaýy. Şoň esasynda da Türkmenistany ene neşe sewdasy emele gelip ene bir nesile ýitirdik. Indi Türkmen serhedinde goraw nähili, Türkmenler nähili. Şu mesele gaýdyp gelsek, anyk faktlary ýüzlenmekçi. 92-nji ýylyň aprel aýynda maňa ýokary sewede habar geldi. Halmurat Kırsagly ýagdaýda Marwa oblastyna Taxtabazar raýonuna geläýsin. Barsam ýagdaý şuň ýalyken Aňyrdan şol ilerki marçak, haýraky marçak ýa derýan aňyrsynda bir marçak owasy bar, Taxtabazaryň derýan bäri tarapynda Sowet marçak owasy bar da, ýa Türkmenistan. Ene şol aňyrky marçakdakylar şol Owgan oşullarynyň güýjüne çydaman ýa düşmanlyň güýjüne çydaman bäri Türkmenistan tarapy özüni gaçyp atýar derýadan bu tarapy. Niýasyn bular 2 gün saklap ýene de kabul etmän ýygyna goýýar serhetçileriň kömegi bilen. Ene şollukda şu bäri dolanan milletin bir bölegi şol ýa-da garp bolup wefat bolýarlar. Ýananam bar, oň üçin çağalarym bar, garby gurtam bar. Ene birinji ene tragediýa şu taýdan başlanan Niýasyň döwründe. Ene biziň şol özümizde dogan hasap edip görün, ýa-ni Owgan türkmenlerimizi Türkmenistanyň hökümeti ilkinji gelip ene şeýdip ýakasynan iterip derýan aňyrsyna ýygyna şol uğratdylar. Bagyşla sözüňi öğrenini dogrudan hem elbetde geçmişde bolan zatlarken biziň bütün tarihi görüň vermek mümkinçiligimiz ýok, wagtymyz ýok. Indi Berdi Muhammed häkimiýet başyna gelenden soň şu harwlara garaýyş, serhet meselesine garaýyş, serhede garaýyş meselesiniň üýtgänini gaýdylýar, bir topar gowy işlerini edilenini gaýdylýar. Siz şu ýagdaý dogrudan hem serhediň berkemegine getirenini öýtmeýäňizmi? Men şu soraw bilen dogry razylaşýan, haýsy meselede ol üstünlük bolmady onçasyny aýdyp biljekler, ýöne şu harby meselesinden Berdi Muhammed häkimet başyna gelen bäri üýtgeşiklikler boldy, öňe düşükler boldy. Harby meselede serhet meselesinde de bolan ýöne ol meseleler açylmaýar ýa aýdylmaýar. Ýöne şu taýda aýdylmaly zat bar bolsa, indi harby strategiýadan baş çykarýan adamlar içki goraw bar, daşky goraw bar ýa aýdaly zonalaryň goraw barda. Indi şu mahal bizde şol Owganistanyň ýaşaýan türkmenlerimiz Türkmenistan üçin daşky goraw zonasy bolup hyzmat etmäge ýa kömek etmäge, ýardam etmäge dolu mümkinçilikleri bar. Bärde indi Türkmen tarapyndan şolaryň maddi material üçinçiligi, ýarag üçinçiligi, aýdaly ýalňyz ýa durmuş üçinçiligi, sosial üçinçiligi ýa derýa joşýady ýaşaryň bent üçinçiligi Türkmenistan öz boýnuna alsa uly bir çykdyjy däl. Ýöne şu meselede Türkmenistan öz parahatçylygy üçin, öz serhedini goraw üçin gaty uly golly bolýar Owganistanyň türkmenler tarapyndan. Ine mesele şu taýda, şoň üstünde görüňetsek, bizim üçin, döwletimiz üçin ören bähwitli bolmaly diýip pikir edýän. Bir Harmrasyň formatly dinleýijiler gepleşiklerimiz saatly hareket bilen dowam etdirýär. Qadarly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosynyň Tegelik Dol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen metbuatyny agdalmaýan,
Emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply gurrun etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlylygyny giňeltmäge finansyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli gurrun edip bilersiňiz. Pikirlerinizi bize Türkmenistan'daki Türkiye'de habarçılarımızın üstü bilen telefon, internet, sosyal ulgamlar adatxabar.com arkaly getirip bilersiniz. Öz meseleleriniz hakkında gepleşiklere goşulsaňyz hoşal bolar. Bizim internet adresimiz adatxabar.com, Facebook adresimiz Adatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz adatxabar, kontakt adresimiz adatxabar bile ýazylýar. Gepler Adatlyk Radiosu. Türkmenistan jengçilik kopuna garşy durmagy taýýar. Hormatly dinleýijiler, şu temadan tegeleg stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Söhbetdeşlige Türkmenistanyň siýasatçysy Yerli Synçy Nurberdi Nurmehmedow Şwesiýadan Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty Odal Owgansanyny gurluk eden Sowet eskeri Halmra Söýünüw kabulan jurnalist Şamerdan Ulumrady gatnaşýar tegeleg stol söhbetdeşligini Pragadaky studiýadan men ýogşany anyny gurban alyp barýaryn. Käbir ekspertler şu Türkmenistanyň içindäki dini ekstremistleriň ýa-da dini ekstremistik meýilli adamlaryň hem şu Taliban jengçileri bilen gatnaşyk açmak meýilleriniň bardygyny öňe sürýärler. Ýa-da bolmasa şu Siriýaga gidip sögüşip gören dinçileriň hem bardygy aýdylýar şu Merkez Aziýa sebitinden. Indi şu ýagdaýlar bilen barlykda belki siz käbir täzelikler eşdensiňiz. Şamerdan Ulumrady şu ýagdaý bilen barlykda nähil zatlar bar. Ordan hem şuňy alardalaň jany barmy? Indi asıl Pakistanyň metbuaty hemem käbir daşary ýurt metbuaty şu Pakistanyň erkin zonasynda ýerleşen Taliban toparynyň arasynda Türkmenistanly türkmenleriň bolandygy barada käbir maglumatlary ýaýratdy. Emma ol maglumatlar barada bize şu barada bilýän adamlardan soranymyzda ýok. Olar Türkmenistanly däldi. Awgan türkmenlerine şu taleplere barıp koşulan Awgan türkmenleri diýip şeýledildiler. Emma arada bir 3 Türkmenistanly talebiňem şu taýyk gelendigini ýöne oňa talepleriň ruhsat bermänligi barada bizde maglumat bar. Ol Türkmenistandan gelen şu talep bolmak üçin gelen adamlara belki Awgan taleballary aýdypdyr. Bizim Türkmenistanyň gowy gatnaşygymyz bar. Şonu bozulmalyk üçin sizde bärde hereket etmäge bir ruhsat beriljekde siz Siriýa ýa başga bir ýerlere gidip jahat edip bilersiňiz diýip aýdypdyr. Elbetde bir takyk tasdiklanan maglumatda. Ondan soň indi hazır Halmradaga aýdyp geçdi şol Marçak etrafında ýaşaýan türkmenleriň aňyrtaraba geçendigi hakda o dogurdan hem şöyle boldy. Şu Marçak etrafyndan kaçıp Türkmenistana tarap geçtiler. Ýöne şu wagtda Türkmenistanyň hökümeti olary bäri geçirdi. Soňa garamazdan Awgan türkmenleri serhat ýakada ýaşaýan Awgan türkmenleri bilen men gurundaş bolanda olar Türkmenistana bir bärden Awganistan tarapdan bir hop awanmana tarapdar däl. Hatta eger Awganistan tarapdan Türkmenistana bir hop awanjak bolsa onuň öňünde galkan bolmaga özleriniň taýyndygyny aýtýarlar. Diňe eline yaragalarlar däl. Ýöne adamlar bilen gepleşende hem şeýle Türkmenistan biziň atap ötenimiz o ýerde parahatçylyk bolsun, o ýerde bir ýagdaý dartgynlyk döremesin diýen pikirler bar. Biz dartgynlygyň ýetirýän ziýanyny özümiz görüp otyr. Sonuň üçin hem Türkmenistana bärden Awganistan tarapdan bir ziýan ýetmesin diýen pikirleri bar. Bir Şamerdan Ulumrady Adatlyk Radiosynyň kawulla kawarçysy golaýdy. Demirgazyk Awganistanyny saparda bolup, şol ýerdäki etnik türkmenler bilen duguşyp gelen jurnalist. Gepler Adatlyk Radiosu. Türkmenistan jengçilik kopuna garşy durmagy taýýar. Hormatly dinleýijiler, şu temadan tegeleg stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Nurberdi Nurmehmed size gelýär. Indi Türkmenistanyň soňky ýyllardan Berdimuhammedowyň iki hyzmatyny köpler ikrar edýär, hatda şu oppozisiýa wekilleri hem ikrar edýär. Birinji soň neşekeşlige garşy göreş, ikincisi bolsa şu Harup Puğdaga goranşy ünserýänligi. Indi şu Harup Puğdak meselesi, goranş meselesi şu Awganistanyň döreýän ýagdaý bilen arnanna
Häzirki döwürde nähili aladalara, nähili bir täzeden seredilmeleri mätäç. Şu arada yerli adamlar, yerli synçylar näme pikir edýär? Siz harbylar beýlekler bilen duşup pikir alyp görýäňizmi şu ýagdaýlar bilen baglykda? Türkmen hökümeti indi näme derejä galmaly şu täze emele gelýän ýagdaý bilen baglykda? Sebäbi halkara kömek güýçleri Owganistanyň çykýan ýylyň aýagyny Türkmen harbylarynyň belli bir derejede entek taýýarlygynyň pesli gaýdylýar. Şu reformalaryň geçirilendigine garamadan. Yoksa şu alaky bir tadil gurrunlar bazılara gurrun ederýärler. Ýönetimlerin gurrunlarda Türkmenistanyň harby ýagdaýy bardy. Häzir maglumatlar aýdylýar. O da esasan şol Türkmenistanyň harby güýçlerini işleyen adamlar. Esasan şu taýda işläp täzeleri görýär. Esasan taryhy şeýatlarına görä çykan çykan adamlaryň gurrunlary. Olaryň aýtmagyna görä Türkmenistanyň häzir harby tehnika gadar salsak onu harby tehnika esasan orslaryň görülen tehnikasy, orslaryň goýup giden tehnikasy, harby tehnikasy, olaryň ýagdaýy ilki bilinäre, olar köne, ikinjiden olar ätiýatlyk şaýlar bolman soň olaryň köpüti işlär. Käbir adamlaryň aýtmagyna görä bizdäki bar tanklaryň işleýän polis işden diýildi diýip aýdýanlar bar. Ýagdaý Amerikan Birleşik Ştatlarynyň öz goşunlaryny ýylyň ahyryna alyp gitmegi bilen Owgan tarapyndan derejek hukuk onu alarlıktan ören tes. Indi Nurberdi ştaýda Orsiýetiň Türkmenistana goraw kömegini bermek mümkinçiligi nähil? Şu arada nähil pikirler bar Türkmenistanyň içinde? Orsiýet dogrudan Türkmenistanyň gorawyny üpçün edermi? Sebäbi Orsiýet näme-de bolsa Türkmenistanyň gadaly oturan ýurt, Orsiýetli oligarklaryň Türkmenistanyny biznes bähwetleri we şeýle Orsiýet tarapdan bir kömege garaşyp bolarmy? Şu mesele nähil garalýar Türkmenistanyň? Nälim bolşýar bu barda ýetdiňken habar boldy. Amerikan Birleşik Ştatlarynyň ýylyň ahyryna ýol goşunlaryny Owganistanyň çykarmagy, Türkmenistan üçin, Özbekistan üçin, Täjikistan üçin, Kyrgyzstan üçin belli bir derejede hukuk türediye, ortadan şol şirketlerden geçetir işlerinin geçmesine karşı, onun başka bir ortadan bazı stratejik intikafliklerim var. Onun için ortadan tek bir boyunca o da kaba diyen, o da bekara diyen harbi alaşık. Esasında Roma dönedildi. Ona Orta Asya yurtlarının hemmeti katlaştı ama Türkmenistan son Roma katlaşmadı. Inni häzirki ýagdaý Ukrainada bolýan wakalaryň fonuna Türkmenistanyň sol gurama katlaşmalygy belki dähwitdir. Sebäbi ortak siyasi meýillerini gaty köp ýere ýaýrajak, onuň ortak bir ýurdun içine gelse bolsun diýen, onu ýurtdan çykarmak mümkin bolýar. Şonuň üçin Türkmenistan esasan öz güýçlerine dayanmaly. Öz güýçlerini Türkmenistanyň öz harby güýçlerini berkitmek üçin mümkinçiligi ýeterlik imkaniyet. Bir Nur Mehmet Bel Kalmırat siz dowam edersiniz. Hem Türkmenistanyň nähil mümkinçilikleri bar harby kuwatyny ýokarlandyrmakda, gorunç kuwatyny ýokarlandyrmakda edilşiň kuwun nähil zatlar edilmeli pikir edýäňiz. İlkinji nowatda serhet ýakasyny berkitmek gerek. Serhet koşullaryny sanyny we garşylyk ýa goranmak güýjüni köpeltmek gerek. Bärde ol paratdak alaja mulaja goşun bilen aňyrdan geljek howpyň öňünde bizleri bilmejegimiz görnüp duran zat. Şu zatlara üns berenden we parat diýdi ýa bir şöhrat tarazlyk diýdi. Şoň ornuny ýuwaşyk bilen öz döwletiň goragy üpçün edilse, harbylary üns berilse, harby üpçünçilik ýa ýara şertlerine üns berilse has gowy. Indi kimin ýaraglar alınmaly? Nurberdi ýan gaty dogry berilip geçdi. Bizde şol SSR döwründen galan ýaraglar esasan şol 70-80%-ni döwletiň goşunyň ýanky ýaragyny meşhur şolar tutýardy. Soň galan modern ýaraglar, ýani gaýdaly bedenit ustanowkalar ýa artilleryjsk ustanowkalar ýa gorunç şol radiolokasiýon sistemleri bir-birine goşmaçy. Şuň aňyrsyny her bir pultyň aňyrsyny ýa ylmy bilimi ýetik serjant bolmaly ýa da ofisier oturmaly. Ýöne bir aňyrdan gelýän ýagyň öňünde durmak üçin bir ýarag işledip bilýän doly tehnikadan başy çykkan ýigitler gerekde. Ýogsa ol owa hojalygyna satyn alynan kombaynlar ýaly ine ählisi dursa Amerikadan getirilen kombaynlar bolşaýar. Bir ýaraglaryň bir işlediljek nägümany bolup. Ine şu mesele hökümet köprek çekse. Ýaraglar nerden almaly? Esasan şu mal güýçli ýaraglar kimde var? Amerikada var. Güýçli ýarag goşun tejribesi ýa terror bilen uruş tejribesi kimde var? İsrailde var. Ine şolun iş tejribesi
tejribesi ya harby tejribesi öňünülse şo taýdan instruktorlar çağırylýarmy, maslahatçylar ya birinkiler gidip şo taýda okuýan. Şonu şu magly Amerikalı goşun çykarmadanyny howul hary ýakysagly ýagdaýda edilmeli işin bir bölegi diýip düşünýän. Ýöne esasy da öz halkymyza beýil baglamaly, öz türkmenimize beýil baglamaly. Ilerki türkmen, gaýraky türkmen, owan türkmen, Eýran türkmen, Türkmenistan türkmen, tapawdy nerede ýaşaýan bolsa, Stavropol türkmeni bolsun, şol türkmenler ýurda gelip öz watanyny goragyny aladysyny etmäge wagt ýetdi. Şoňa da hökümet kapylary açmaly. Biz Türkmenlerimizden çekinip görmeler ya, olur bilimi pes bolan benim gaýraty kas ýokurda dur Türkmenistanyň içinde akadym käbir şertlerde ya käbir ýagdaýlarda. O warsana Türkmenleriň meselem mene uruş tejribesi ya garşylyk görkezmek tejribesi ol ýam 30 ýyl bäri uruşyň içinde oturan milletimiz var Türkmenler. Onun için şu atlarım gödöňüne tutmak gerek tejribe meselesini nedir? Bir Halmrasyň Şweýsiýada ýaşaýan türkmen aktivisti Gepler Adatlyk radiosi. Türkmenistan jemçilik hukukuna garşy durmagy taýýarmy? Hormatly dinleýijiler, şu temadan tegeleg stol söhbetdeşligimizden diýärsiňiz. Hormatly dinleýijiler, şu ýerde söhbete ara berip şu mesele bilen bagly adathabar.com'da açılan forma gelen seslenmelerin hem käýüdi bilen tanışyp geçelim. Bu işi men kardeşim Tehradan haýyş etmekçi. Sağ ol Ýowşan. Biziň adathabar.com web sahypamyzyň ýöri tegelik sola başlanan bölümine gelip goşan tesvirleriň käbirlerinde esger watançy atly okuyjymyz biz döwlet boljak bolsak strategik pikirlenmegi öwrenmeli. Niýazow köp ýalňyş goýberdi. Ol da şeýür türkmenlerine de içeridäki adamlaryna da ynanmady. Waswas boldy. Diýjek bolanym Niýazowyň ýalňyşlaryny gaýtalaman owan türkmenleri, Eýran türkmenleri, hatda Irak, Siriýa türkmenleri hakda strategik pikirlenmegi öwrenmeli diýip öz garaýşyny galypdyr. Muňa goýsany ady bilen jogap galyran beýleki bir okuyjymyz bolsa, öz ýurduňy oňardyň, owan galymy. Ol ýurtda zat turup bolýan bolsa günwatar gurardy. Berilen pul owurlanyp ýene günwatar banklaryna gidýär. Bolmaz ho ol ýerde serhedi özüň berkitmeli, özüň esger ýetişdirmeli. Emma general Gurbanoğlu Berdimuhammedow bolsa bilmedim-de diýip öz garaýşyny galypdyr. Goja ady bilen öz garaýşlaryny galyran okuyjymyz esger inim, ýürekden aýdan zatlaryň üçin sawol, emma ýürek bir başga. Tejribede dünýäniň guruluşy, siýasat bir başga. Türkmenistan 20 ýylda etmedik dogry işlerini inni ýyl aýagyna çenli eder diýmek oglanlyk bolar. Türkmenistan günwatary tarap hem gitmedi. O taýda adat saýlaw, adam hukuklary, söz azatlygy ýaly zatlar bar. Bu Gurbanoğlu Berdimuhammedow üçin howply. Hytaýdan uly kömek bolmady. Bu da dogry. Näme alýar? Ruslara gaz berip goraň diýmek galýar diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Talibady bilen tesvir alyran okuyjymyz bolsa, esger seniň birleşmek, pikir alışmak, jewizleşmek pikirini men hem gollaýan. Owan türkmenleri barada aýdylanyna olar watany diýip owansan hasaplaýarlar. Türkmenistanda dogonluk türkmenler olar üçin ýakyn bolsa-da, ýene owan olaryň öz ýurdu bolupdyr. Taliban hökümeti döwründe hem owan türkmenleri olaryň tarapynda. Talibana kömek edýärdiler. Onuň üçin owan türkmenleri bilen gatnaşykda ören seretaply bolmamyz gerek diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Yurt oglady bilen tesir alyran beýleki bir okuyjymyz bolsa ýalwaryp watançy ýasap bolmaz. Yurtda adam mertebesi bolmaly. Bir adam han, sultan, prezident, biznesmen, ýazyjy, general, bardat bolsa ýurdu hem şol goramaly. Ýurda halkaýa bolsa halk gorar ýurdu. Şu barada oýlanmaly diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Adylady bilen tesvir alyran okuyjymyz bolsa ýalan howsala döredýäňiz. Taliban türkmenleri öldürmedim diýär. Oyun oynamasaňyz gowy bolar diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Rahman ağa ady bilen tesvir alyran beýleki bir okuyjymyz gynansak da Türkmenistanda awanaýjak düşmanlary döz gelmäge serhet eskerleri ýok. Bir topar özlerini ofitser diýip ýörenler garynlaryny götürüp bilmeýärler. Aslynda tölegli kontrakt esasyna armiýa gerek. Özü hem saýlap seçilip alınmaly. Ýurduň awadançylygy uğrunda pul serişdesini gysmak ýa-da korrupsiýa üstü bilen ýok etmek öz aýagyndan palta urmakdyr diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Tehra sağ ol. Nurberdi Nurmehmet
size gelýär. Tegelik stol söhbetdeşligini jemlenmekçi bolýar. Türkmenistan şu pursatda esasy öz goragyny berkitmek üçin esasy birinji ýa ikinji nowatda näme etmeli? Şu arada nähil pikir bar ýurdu içinde? Sizde nähil pikir bar? Benim fikrimçe esasy etmeli zatlaryň biri ol elbetde kendi ýaşanyň esaslarının biri oşunyň Türkmenistanyň goşunnaky adam dilimine üns bermeli. Owanyň gelecek howpy alyp gelýän adamlar olar ençeme ýyllar bäri urşun içinde bolup urş tedribeti bilen gaty özleriniň mümkinçiliklerini artdyran adamlar. Olar ýyňy ýeten adamlar. Olaryň garşysyna bir goşunnaky 18-19 ýaşly entäp ömründe toğun damarını salıp görmedik, fizik hem ruhu taydan berkemedip böyle yiğitler bolmalı. Elbette, şunun ýaly ýagdaý ol bizim peýdamyzda däl. Benim fikrimçe, häzir Türkmenistan'ın goşuny kontrakt ýurdaýa geçmeli. Onun üçin ören genel mümkinçiligim var. Onun üçin kan pulum gerek däl. Bir radi alıp görelim. Türkmenistan'ın goşuny her internette çıkan malumatlara göre yurdun içindeki stadyonların şirketinden dondurup bilecekler. Onların sani 20 kilometreden ağırda değerliyorlar. Ama Türkmenistan'ın içindeki polisiya işlerinin fani olun, onlardan hak etkilerken, istesine de hopuluk ministerliğinin koşunum var. İçeri işler koşunum var. Ama şunun için ne hakkın beter polisiyada işleyen işlerler, onlar bir adam olsa ulu adamlar, yaşı 20 yaştan ağırdaki adamlar esasen. Şoları önerdi. Kontrat esasında doğru işlerine çeksin. Benim fikrimce yurdun içindeki harakatçılık şu avattaki içeri temsilik tapmalım kadiyen. Ne şunlaraki işim esası işten birim kadiyen. Nurverdi näşe internetde, sosial ulgamlarda peýda bolan habarlara görä Türkmenistan Guşku tarapynda öňkü ätiýaçdaky esirleri toplap başlapdyr. Şu goranşa taýýarlyk görüp başlapdyr. Şuňa reaksiýalar bar diýen maglumatlar çykýa. Bu maglumatlaryň zany barmy? Ýurt içinde bu arada eşdilýärmi? Yurt içinde de çoğu algoritmalar var. Aydılsına göre täbir mexanizasiýasyna goşun bölümler satak getirilýär. Onun maksadı yurtda rejim işleri çağırmak barada deklaply işleri edilýär. Bu da elbette o vahdetini berkitmekde bir bol bilecek uly geç borum kadiyen. Bir Nurverdi Nurmehmet Aşgabatda ýaşaýan yerli synçy Türkmen Owan terkedi. Türkmenistan jeňçilik howpuny garşy durmaga taýýar. Hormatly dinleýijiler, şu temadan Tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Oňa Aşgabatdan yerli synçy Nurverdi Nurmehmet, Şwesiýadan Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty, Owan sanyny gulluk eden Odol Kesker, Halmurat Söýünüf Kawulan Demirgalyk Owganystana sapar edip gelen jurnalist, Azatlyk radiosynyň habarçysy Şamerdan Ulumrady gatnaşdy. Tegelik stol söhbetdeşligini Pragadaky studiýadan men ýokşan Anurwan alyp bardym. Bu mesele bilen bagly pikirleriniz, bellikleriniz bolsa Azat habaryny okutkooma girip, sizem öz pikirlerinizi, teswirlerinizi galyryp bilersiňiz. Ýene-ki efir duşuklarymyzda senli hoş, saglykda galyň.